Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, owalar sağlaşan natly etmişimdi, soraglar bilen dowam edelim. Sorag şeýle. Bagşyçylykda esasy size üstünlük getiren zat näme diýip hasap edýär? Bagşyçylykda hem sungatda hemme ýerde de begim rahatlyny üstünlük getirýän zat ilki bilen özündür. Ahlas bolmaly, al bersede adamda şu kesip bir zat bar. Şu kesip bilen üstünlüge yeten wagtyň adamdan gözi, halkyň gözi ýen senle boldy. Şol halkyň ýen sen baha berýärler. Toýlarda, bayramlarda özüň alyp barşyna. Şolar şu wagt halk islegüllere gelip Rustem plan aýdmaýsyna diýsen, şol halkyň islegini ýerine ýetirip, peslik bilen şolara bor diýsen, ne halk senden gowy Kesberlikde. Onu sizin diýjek bolýan adyňyz adam häsiýetlerini, insan häsiýetleriniň şu kesberligi sunwatda öz uly ornuny eýleýär diýjek bolýan şeýle. Elbette istenlik bir kärde adamlar üstünlük bilen halkyň ömrüne çykandan soň halkyň nazary şolarda bolýar. Ine şol wagtda halkyň gözüniň öňünde oý balyk häsiýetden görkezip bilmek bakdy. Sunwaty onuň özüniň näçe bolsun barlygy nä derejede bolanydy halk ony ýokary götürmeýär. Ino sizem edil häzirki wagtda bir lider adamynyň saýasyny halkymyz tarapyndan söýüp dinlenýän aýdymçylygyň hataryny bir üstünlük sizde diýip hasap edýär. Üstünlük gazanan aýdymçylygyň hataryna sizem şu döwrüňizde de esasy ýanky siziň aýdyşyňyz ýaly kesberlik size de gerekli diýär. Kesberl bolup bir geljekde de aslında Türkmen aýdýar. Türkmen goçşygide üstünlügi tumşuny ýokary galdyryp asmanyny näle ýerden götürmeli. Ana şolan kesberligiň nişanyny atawag. Näçe beýikde bolsaň, kälim kesbe bolsa şonu. Onu size de durmuşda üstünlükler arzu edip geçmişimizi aydın bilen dowam edelim. Näme aýdym aýtsa, Emrat ýene benim halifamyň göredip giden atawag çağırýan aýdymlaryndan halkynyň segildirip söýdüňän aýdymlaryndan men sana garaşýan bilen ýadyl diýýän kawap gelýär. Ya bilemi? Ikisi kawap gelýär. Ýygyderlik. Onu mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, gelin geçmişimizde biziň halifamy Türkmenistanyň halk artisti atawag çağırýan dörejinden beýişli. Men sana garaşýan bilen ýadyl. İkisini bilelikde Rustem Hallyew üçin ýerine ýetirýärdiňler diýinjäler. Yüreğim seni kıysa ağlayan Göz yaşlar etmeylesin bugün gel yanıma Senin bilen baklı güllerimiz istiyadında mı? İndigi solar mı gel Şonunu yüreğim ağlayar biteyer Yok eteğin gizler Min sana garaşar Nevlim gelmevlim Yok eteğin gizler Min sana garaşar Nevlim gelmevlim Min sana garaşar Ağlatlık bolsa da baklı duyan Senin bilen baklı güllerdi istiyadında mı? Senin gediğinin baktım indigi solar mı gel Şonunu yüreğim ağlayar biteyer Yok eteğin gizler min sana garaşan Nevlim gelmevlim Yok eteğin gizler min sana garaşan Nevlim gelmevlim min sana garaşan
fasli gül gördüm Ovadı seni Yaş kalbama baki Uydu bir duybi Sıyladım bir film Almadı gaybi Aklım hayran alır Ülkeni yanır Ziyade ikin ol Üzgü güldün Şeyle kendini Güldürdün Üzgü be güldürdün Üzgü güldürdün Reyhan gördü seni Durkunu yardı Yelardu idili Süyücüden süyücü Lalet de beni Oldu bir büyücü Yürekte ordaştı Hayırlı yenci Mayıl bolup seni Altına yağdı Ziyade yekin ol Elbe güldün Şeyle kendini Güldürdün Güldürdün Bir şahir acayip Vasfını yazdı Acayip kırpını Bu sürür aldı Gürneceler yandı